Assalamu alaykum mehriban Türkmen doganlar. Türkmenistan'a adalet badik kurulayanlar. Ýadyňyza düşýän bolsa 2021-nji ýylyň awgust aýynyň 1-nde Türkmenistan konsoloslugynyň İstanbulda geçirilen eglemine ne sebäpden baran adamlara çenle näme bol? Türkmenistan adalet ba diýäňizde adalatyň ýok ýerine aýdaýyn. 1-nji awgustda çykyş etdim. Şo bolly waka bolly. Men kamera düşürdüm. Video çekdim käbirlerini. Onsoň 2-nji awgustda men öýümdäkiler çagyrypdylar, barmadylar. 3-nji awgustda näme boldy? Zor bilen baskı yapdylar öýdäkilere. Serediňine diýjek bolýan zadyma. Men bu ýola çykamda. Kipine çıkamok. Bilen. Kimme tarafımı deňläp çykdym. Meni tanıyan, meni sylayan, meni gollayan, bugün men çıksam erti men sylayan, men gollayanım çıkar dedim. Aktivistler beýle, ýa-da aýdyňyz o bara. Ýagty geleceğimiz üçin çykdym men dogrymy aýtsam. Medialarda, sosial medialarda seyretýän purkol tutýarlar. Oyun nur öýtýäňiz bara. Kaçanla siziň hem başyňyza bir darba gelenine siz hem şoňa göz ýetirersiňiz. Göz ýetireňizden soň bilersiňiz. Men çıkamda kime tarafımı ölçäp çykdym şu aktivist ýoluna. Çünkü öýme baskı yaptılar, maňa azar verdiler, meni bärde pyçakladylar, telefonumy aldylar. Men hassayata nejem ölýär az galsa. Konsolstvo öz görüň ýerine ýetir. Halk senden närazy bolmaz ýaly. Öz görüň ýerine ýetir. Adamlaryň pasportyny ber.